Emmamda ma'lum bolşaly hormatly prezidentimiz Türkmenistanda senagatçylara, telekeçilere giň mümkinçilikler döredip berýär. Şol mümkinçilikleriň netijesinde de hormatly prezidentimiz bulara yeňillikle kardylar we öz işlerini dogry we dol ýerine ýetirmekleri üçin birnäçe yeňillikler döredip berýär. Şol döredip gelýän yeňillikleriň netijesinde türkmen telekeçilerimiz özleriniň hususy işlerini ösdürmeklerinde giň we gowy netijeler gazanýar. Türkmen telekeçilerine hormatly prezidentimiz döwletimiziň dürli puwdaklarynda zähmet çekmekliklerine, öz işlerini dürli puwdaklarda hödürlemekliklerine giň mümkinçilikler döretdi. Oňa mysal edip owa hojalyk puwdagy, hyzmatlar ýa-da bolmasa sowda, ondan daşarıda himiýa senagaty bilen baglanşykly gurlarda, guruluş bilen baglanşykly gurlarda giň mümkinçilikler döredip gelýär. Soňky döwürlerde hemmämize ma'lum bolşaly hormatly prezidentimiz türkmen telekeçilerine diňe bir telekeçilik puwdagy däl ýurdumyzyň ähli puwdaklarynda telekeçiligi we beýleki işleri sanly ulgan bilen utgaşdyrmak, ony dünýäniň ösen talaplaryna gawat getirmek boýunça giň işler alyp barýar. Yani Türkmenistanda sanly ulgan bilen baglanşykly birnäçe maksatnamalar, meýilnamalar kabul edildi. Şol maksatnamalaryň, meýilnamalaryň çäginde ýurdumyzyň ýaş telekeçileri, senagatçylary da özleriniň halka, köpçülige ýetirýän hyzmatlaryny, telekeçilik işini sanly ulgan bilen baglylykda utgaşdyryp gelýärler. Sanly ulganlar bilen baglanşykly edilýän işlere mysal getirsek, yani şolaryň esaslaryny aýdyp geçesim gelýär. Şu wagt telekeçilik işini ýa-da önümçilik işini alyp barýan hususiýetçilerimiz eýänden özleriniň edýän işleri bilen baglanşykly web sahypalary döretdi. Kärhanalarda işgärler bilen, yani kagaz dolanşygyny eýem elektron usul bilen, elektron poçtalaryň üstü bilen, ýörüte setlaryň üstü bilen amala aşyryp başladylar. Ýene de bir esasy belläsimiziň gelýän zatlarynyň biri hyzmat bilen baglanşykly, logistika bilen baglanşykly ýa-da online dukanlar bilen baglanşykly hyzmatlar hasda kämilleşdi. Şolaryň netijesinde bu sanly ulgamyň jemgyýet aralaşmagyň netijesinde birnäçe yeňillikler ýüze çykýar. Şol yeňillikleriň birisi hem mysal üçin wagty tygyşytlamak bilen baglanşykly. ýa-da bolmasa edilýän işiň has şart ýerine ýetirilmegi, onuň hiliniň has ýokary bolmagy, gündelik hyzmatlaryň mukdarynyň hasda artdyrylmagyna getirýär. Meselem uzak aralykdan ýa-da fizik şahsiýetiň hereketi ýa-da ulagyň üstü bilen ýa-da raýatyň ýa-da istek bildirýäniň özüniň gelip görmegi ýa-da onuň harytlary bilen tanışmaklygy, esasy hereketleriň üstü bilen amala aşyrylany bolsa, häzirki döwürde döredilen online henüz gelmänkä özüniň wagtyny tygyşytlap, özüniň smartfonlary ýa-da akylly kompýuterlarynyň üstü bilen ýa-da planşetlaryň üstü bilen satyn almak isleýän zadyny internetde görüp, şoň bilen dolu tanışyp, onuň talaplaryny, hilini, onuň kepilligini hemme taraplaryň öwrenip bilýär we özüniň isleýän şekilinde töle etmek arkaly onu sargyd edip bilýär. Bu da nämäni üçin edýär? Bu da onuň wagtyny tygyşytlanmaklygyna getirýär. Online sowda dukanlarynda bolsa aýlanşygy, ýani hyzmatlaryň mukdarynyň hasda artmaklygyna getirýän bir itergi güýç bolup durýar. Ýene de bir belläsimiziň gelýän zatlarynyň birisi içki işleri sanly ulgan bilen dolandyrmak ýa-da işgärleriň işe gelişini, işden gidişini, olaryň işte esasy ünüs berýän zatlaryny, olaryň iş durmuşyny hasda netijelendirmek bilen baglanşykly da kärhanalarda birnäçe sanly ulgama degişli enjamlar ornaşdyrylýar. Gözegçilikde saklamaklyk mümkinçilikleri we berilýän ýumuşlary aýdyň anyk we dogry ýagdaýda ýetirmek, işi netijelendirmäne öz oňyn täsirini ýetirýän bir faktor bolup durýar. Ýene belläsimiziň gelýän zatlarynyň birisi de mysal üçin logistika bilen baglanşykly şu wagt birnäçe programmalar peýda boldy, kompýuterler üçin ýa-da bolmasa käbir ýyk hyzmatlaryny ýerine ýetirýän hususy kärhanalar özleriniň ýörüte telefonlar üçin, smartfonlar ýa-da
planşetler üçün Play Market ya da iOS sistemada ediyen hizmetlerini bilen bağlı programmalar koydular. Bu programmaların üstüne mesela sargı dediyen ya da yük uğradıcı ya da yük getir diyen GPS arkalı yörüte programmanın üstüne yükünün şu an nire yetenliğini, onun şu an neçe vaktan eline gelip kovuşakluğunu hemme maglumatlar hakta iyidigderli giyce gündüz maglumat öpçünçülüğünü edip durlar. Bu da eyyem yukarı hildeki hizmeti görkezler. Şol urwatın özünde yurdumuzdaki logistika bilen bağlanşıklı, ulu hizmet bilen bağlanşıklı kampanyalarda multimodal ulgam ulanlar. Yani yükü deniz, demir yol, kara yol gatnawlaryny özara sazlaşdyrmak arkaly denizden gelen yükü demir yola ya da demir yoldan gelen yükü gäme yüklemek, gämeden soň portdan çykaryp ony ulo kerwenlerine yüklemek, bu aralykdaky işlerde ýörüte sanly ulgamlaryň üstü bilen yerine ýetirýänligini aýtmak yerlikli bolar. Şu wagt ýurdumyzda hyzmatlar bilen baglanşykly gaty uly işler alınıp barlýar. Bir näçe ýaş we orta telekeçiler peýda boldy. Olar esasan hyzmat pudogunda özleriniň mysal üçin ýa-da öýleriň içindäki käbir dekor işler bilen baglanşykly hyzmatlary ýerine ýetirýän orta kärhanalar peýda boldy. Bular da özleriniň işlerini esasan sanly ulgam bilen mahawatlandyrmaklykları, sanly ulgam bilen özleriniň müşterileriniň sargytlaryny kabul etmeklikleri ýa-da şo sanly ulgam bilen olaryň programmasynda haýyş edilen ýa-da müşteri tarapyndan ýörüte buyurma esasında gelip müşteriň öýündäki etmeli özleriniň hödürleýän hyzmatlaryny edip görkezip bilýärler ýa-da sanly ulgamyň kämilleşmegi netijesinde mahawatyň hem has netijelenmegine getirdi. Şol wagtyň özünde internet ulgamynda mahawat hyzmatyny ýerine ýetirýän hususy pudoňan peýda bolanlygyny görmek bolýar. Yine de bir begendirýän zatlaryň birisi IT uğru bilen kompýuter programma ulgam bilen baglanşykly bir näçe hususy kärhanalar emele geldi. Akıllı öý barada yüze çykan soralar, kızyklanmalar bizim İnaşgabat portalymyzda da biz okuyucularymyza ýetirýäs. Mysal alanymyzda akıllı öý näme diýmek diýen makalamyzda biz bärde gysgaça maglumat berýäs. Ahıl pudoklaryň sanlygyna geçmegi bilen bir hatara Türkmenistanyň durmuşyny täze bir aňlatma, ýagny akıllı öý diýen düşünje girip başlady. İnglis dilinde smart home ýa-da smart house diýip aýdylýan bu aňlatma eýsem bu näme diýmek? Bulgum enjamlar we programma üçünçülüklerinden ibaret bolan toplum islenlik jaýyň enjamlarynyň infrastruktura ulamynyň işini awtomatlaşdyrmak we ýöneköýleşdirmek, uzak wagtdan dolandyrmak üçin niýetlenen. Akıllı ulgamy öz ulançysyna internet ulamyndan peýdalan uzak aralykdan öýdäki elektrik enjamlaryny dolandyrmagy mümkinçilik döredýär. Ulanjy öýüniň içinde bolan bolsa, onu bu ulgam offline-a geçýär. Ýagny internetde biriktirmek zerurlugy döremeýär. Ulgamy iş ýagdaýyna getirmek üçin öz mobil telefonuňyzda programmanyň mümkinçiligini hem goýmak ýeterli. Mysal üçin sensorly ornaşdyrylan abzallar çyranyň diňe adam bar ýerine işlemegini ýola goýýar. Akıllı öýlerde awtomatlaşdyrylan perdeler we jalüzalar göz öňünde tutulan gün şöhlesi we ýyllygy has netijeli peýdalanmaga ýardam edýär. Munyň üçin ulgam giýje we günnüziň wagtyny, ýylyň pasyny hemde daşarda howany hasaba alýar. Ykjam telefonlaryň we ses buyurjy abzallaryň, enjamlaryň üstü bilen uzak aralykdan dolandyrylan gora ulamy jaýlaryň howpsuzlygynyň toplumlaryň çözgüdi bolup durýar. Ol gapylaryň we penjereleriň internet ýa-da barmak izleri üçin awtomatik ýapylyşyny we açylyşyny üçin edýär. Abzalar oturdulan penjereler ýa-da ýağış bar wagtyna howa şörtlerine görä öz başlyk ýapylýar. Şol buyruklaryň ýerine ýetilen wagtyna ykjam telefonuна SMS ýa-da MMS habarlaryny ýa-da ses duyurulmalary we jaňlar gelýär. Mundan başga da hereket daçyklerinden domofondan duýduruş gelen ýagdaýyna öýde näme bolýanyny görmek üçin suratlary we video ýazgylary bizim elimizdäki mobil telefonumyza uradýar. Şeýdip biz online video gözegçiligi ýola goýup bilýäs. Smart tehnologiýalardan telekeçler hem giňden peýdalanıp bilýärler. Esasen önümçülükde ýa-da eger satuw nokada dukanlar bar bolsa şol ýerdäki müşterileriň girip çykyşyny, harydyň çykyşyny, harydyň ýerleşigini uzak aralykdan izarlamana baha bermäne mümkinçilik döredýär. Işleýişi buyrukları ýerine ýetirmek ýörelgesine esaslanýar. Mysal üçin
howany kadalaşdyrjy ulgamlarda gyzgynlygy hem de çygylygy görkezji enjamlar ulgama değişli maglumatlar berýär. Ol bolsa öz nowatyny gyzdyrmagyň ýa-da howany çalyşmagyň hem de çygylygyň zerur ölçeklerini keskitleýär. Haçan da hereketi görkezjiler öýde garaşylmaýan işçiňligi ýüze çykaranda kompýuter ony injeliksiz duýduruşyna girişmegiň işareti ýa-da gora guluny habar bermäge duýduruş hokmuny kabul edýär. Teknik opsuzluk su basmagyndan ýa-da suwun we gazyň çykmagyndan tüsselemekden gora üpşün etmek, elektrik simleriň näsazlyklary barada duýdurmak bularyň ählisi akylly öýüň möhüm wezipesidir. Ulgamyň özü hadisa düşen ýagdaýyna ýüze çykmagyny aradan aýryp hem de öýüň eýesine bu arada öz wagtyny habar berip bilýär. Istenlik näsazlyk ýüze çykanyna serwere duýduruş berilýär hem de gazyň we suwuň berilmegi togtudylýar. Şonuň bilen bir wagtda ykçam telefonu bu arada habar berýär. Geljekde täze öýlerde şeýle hem tebii hadisa bolan ýagdaýyna bu arada habar kabul etmek üçin ýörüte enjam oturdular. Amplituda belli bir derecede ýokary geçenden soň ýörüte enjam seismik stansiýadan öýe hadisanyň boljokdygy barada duýduruş berer we ähli elektrik enjamlar awtomatik ýagdaýda öçüriler. Akylly ulgamy şeýle hem elektrik energiýasynyň, gazyň, suwuň sarp ediş möçüri barada maglumatlar almaga, uzak aralykdan öýdäki howanyň derejesini kadalaşdyrmaga we beýlik amallary ýerine ýetirmäge mümkinçilik berýär. Oýlap tapjylan belleşýäli ýaşaýyş durmuş ulgamynyň sanlaşdyrmagy öýde aňyrbaş derejede energiýa tyşytlaýjy ýagdaýy ýola goýmaga, ventilatorlaryň we deflektorlaryň awtomatik ýagdaýda we uzak aralykdan dolandyrmaga, gaz we elektrik enjamlaryny, suw gyzdyrjyny, beýleki gurallary kadaly dolandyrmaga topragyň çygylyk derejesinden uğralyp hatda öý ösümlikleriniň awtomatik ýagdaýda sormaga mümkinçilik berýär. Munuň üçin öý akylly rozetkalar, akylly aýnalar ýaly gurallar bilen enjamlaşdyrylandyr. Olar şeýle hem howa, wagt, otoň gyzgynlyk derejesi barada täzelikleri, maglumatlary we beýleki bellikleri ýörüte zorluklary bar. Esaslat bu arada bizim Oğuzhan adındaky Injiner Tehnologiýa Üniversitetiniň talipleri, alim professorlary bu taslamaň üstünde işleýärler we daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen ýakyndan hyzmatdaşlyk edip dünýä ülgelerine laýyk gelen çözükleri hödürleýärler. Yani bizim öz bilermenlerimiziň hem öz uğurda alyp barýan işleri bar. Şeýle de akylly öýleri ýa-da akylly şäherde öğretmek barada, ýani smart cities diýilen taslamany ýola goýmak barada ýurdumyzdaky guramalar bilen daşary guramalary izgiderli duşuklary, maslahatlary alyp barýarlar. Mysal, ýa-ni ýakynda Ýewropa hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkezi ýörüte akylly şäherleriň we oňyň tejribesini we ölçeklerini ilerletmek, geljegin hem de wehimleri aralyp maslahatlaşmak we energiýany dikeldiýän görnüşler ulgamyny östürmek boýunça ýörüte halkara online webinar geçirdi. Bu maslahata ýan gurama bilen bir hatarda bizim ýurdumyzyň energetika ministrliginiň wekilleri, şeýle de Döwlet Energetika Institutunyň mugallimleri we talipleri gatnaşdy. Bu seminarda Sewitde intellektual energiýa ulgamlaryny östürmegiň meselesi aralyp maslahatlaşyldy. Mysal ýurtlaryň käbirlerinden häzirki zaman energiýa tyşytlaýjy tehnologiýalary, düzümleriň barlaklarynyň we çaklamasynyň şeýle de alternatif we durnukly energiýa üçinçiligini goldamaň usullary barada bu maslahatda aýdylyp geçildi. Akylly we durnukly şäherler daşy gurşawa oňyn täsir ýetirýärler. Sebäbi kömür turşy gazyň goýup berilişi azalýar, energiýanyň alternatif çeşmeleri östürilýär diýip maslahatda nykdaldy. Eziz diyarımız, hormatly arkadaşlarymyň saýasynda goňşy döwletler bilen dünýäde özüniň parasatly, dostdogonlukly, parahat söýjülükli siýasat bilen dünýä göreldilik işler alyp barýar. Parahat söýjülükli bir taraplyk siýasatymyzyň da
hususy pudagy özüniň edýän ören oňoýly we netijeli täsiri bar. Hormatly prezidentimiz hemme kime görüldi alarlykly sebitler bilen baglanşykly, goňşy döwletlerimiz bilen baglanşykly, agdy birlikli, parahatçylykly, dostdoganlykly birnäçe çäreleri geçirýär. Goňşy döwletleriň ýolbaşçylary bilen doşuşýar, olary mehmançylyga çağırýar. Şol wagtyň özünde biziň döwletimiz bitarap döwlet höküminde, parahat döwlet höküminde dünýä maýa goýumçylarynyň hem ünsüni özüne giňgerimde çekýär. Şu zatlardan uğralanmazda bu pudokda hormatly prezidentimiz istendik bir ýurda gidende, istendik bir iş tapar bilen daşary döwletlerde bolanda türkmen telekeçilerine, ýaş hususy kärhanalaryna da giň şertler döredip berýär. Ýani biziň ýurdumyzyň hususiýetçileri bilen daşary döwletiň hususiýetçilerini duşurup ýa-da biziň döwletimizde öňän önümleri daşary ýurtdakylaryň gyzyklanmasyny döredýär. Şol wagtyň özünde hemmemize ma'lum bolşýar hormatly prezidentimiz ýakyn wagtda birnäçe ýurtlarda goňşy döwletlerimizde iş saparynda boldy. Doganlyk Özbekistan Respublikasynda iş saparynda boldy. Kırgızstan Respublikasynyň ýolbaşçylary bäri ýurdumyza geldi iş sapary bilen. Kazakistan Respublikasynyň prezidenti gelip gitdi. Ýa-da beýleki birnäçe goňşy döwletler bilen ýa-da uzakda ýerleşýän birnäçe döwletler bilen özüniň dostdoganlykly siýasatynyň netijesinde türkmen telekeçileriniň öz önümlerini daşary ýurda çykaryp bilmeklikleri üçin, olary dünýä bazarynda tanatmakları üçin giň mümkinçilikler we şertler döredilip berildi. Şol şertleriň netijesinde de hususy pudak bilen baglanşykly döwletimiziň eksport kuwaty hasda ýokarlandyryldy. Ýurdumyzyň hususy pudak işgärleriniň öndürýän önümleri daşary döwletlere goýberildi ve olaryň giň gyzyklanmalaryny özünde döretmäni başardy diýsek talaba laýyk bolar. Istendik pudakda, istendik türkmen telekeçisi, istendik ýurda baranda döwletimiziň bitaraplyk siýasatynyň saýasynda, dostdoganlykly gatnaşyklarynyň saýasynda öz işlerini parahat bir ýurt höküminde, watanymyzyň ýani dostdoganlyk söýüji ýurt höküminde tanalmaklygyň netijesinde beýleki döwletler bilen ysnyşyk esasynda öz işlerini gurnap bilmekliklerine de giň bir mümkinçilik döredýär. Ýene-de bir belläsim gelýän zatlaryň biri şu bitaraplyk ýyllarynda, garaşsyzlyk ýyllarymyzda türkmen telekeçilerine döredilýän sanly ulgan bilen baglanşykly daşary ýurt firmalary bilen türkmen hususiýetçileri de bilelikde birnäçe işleri alyp barýar. Şol bir wagtyň özünde bu aýdýan zatlarymyza mysal edip ýurdumyzda zähmet çekýän ýani hususy kärhanalar bar. Şol kärhanalaryň birisine de mysal edip biz Haýyrly Harman hususy kärhanasyny mysal getirip bilýäs. Haýyrly Harman kärhanasy da özleriniň edýän işleri boýunça meselen Ýewropadan getirilýän ýani Germaniýanyň dünýäň öňde barjy akylly öýleri gurmakda ýa-da bolmasa jaýlary akyllylaşdyrmakda, smartlaşdyrmakda özleriniň hödürleýän önümleri bar. Şol önümleri ýurdumyza getirmek, satmak, olary gurnap bermek boýunça birnäçe ýyllyk öz tejribeleri bar. Şol tejribelerden uğralanmazda, mysal üçin bu hususy kärhananyň öz web sahypasy bar. Olaryň web sahypasyny döretmeklikleri we şo web sahypanyň üstü bilen olaryň raýatlary hödürleýän, jaý gurulşy işgärlerini hödürleýän hyzmatlary bilen tanyşyp bilýäris. Bu hususy kärhana esasan raýatlara ýurdumyzyň talap edýän gurulşykçylaryna smart gapylar gurnap bermek, smart penjireler gurnap bermek, olary uzak aralykdan dolandyrmak, ýa-da bolmasa öýdäki hopsuzlygy üpçün etmek, oturan ýerinden birnäçe kilometr aralykdan ol gapylar açyp ýapyp bilmek ýaly mümkinçilikleri döredýän birnäçe akylly hyzmatlary hödürleýärler. Bu smart öýleri döretmek barada tehnologiýalardan söz açylanyna her bir enjamyň öz boluşly aýratynlyklary barada soralar ýüze çykýar. Bu arada dünýäniň giň tejribeleri bar. Ýagny mysal ulanýan açylyp ýapylan gapylar ýa-da süýşen çöklerdir. Olaryň şöhretlendirilmesi, olaryň elektrik üçinçiligi we beýleki zatlar barada soralar ýüze çykýar. Mysal diýeli elektrik bilen işleýän gapy ýapylan wagty şu aralyk gapyň öňüne bir böwet çykmagy mümkin ýa-da bir
öý hayvanlary boluplar ýa-da biriniň eli degen bolmagy mümkin. Şoňa howpsuzlygyny öňüne almak üçin hem dürli meseleler giňden seredilýär we häzirki wagtda misal Ýewropanyň, Italiýanyň, Germaniýanyň öňde barjy karhanalary bu smart house'lar üçin değişik tehnologiýalar işläp düzdüler. Bu tehnologiýalardan bizim türkmen telekeçiler hem giňden peýdalanýarlar öz hojalyklaryna senagatda. Bulardan başga da misal diýeli senagatda biz haritlary gowy ýagdaýda saklajak bolýar. Ýani soğutucularda we käwat haritlaryň çalt soğutucuja salyp çıkarmaly wagtlar bolýar. Ýani o taýda gapynyň yeňillik bilen açylyp ýapylmagy we iki tarapa howanyň geçirmezligini üpçün etmek bolýar. Oň bilen baglanşykly hem smart gapylar, akylly gapylar tehnologiýalary bar. Bunu hem türkmen telekeçileri halky hödürleýän iýmit önümlerini esasen soğuculara saklajak bolanlaryny logistika ýa-da bir uloga mündürmezden ýa-da ulogdan düşürenini desine soğutucuja salyp bilerýärli. Gysga wagtda belki 1 sekund, 2 sekund açylýan gapylar oýlap tapdylar. Bular ýaly tehnologiýalardan, bular mümkinçiliklerden bizim türkmen telekeçilerimiz häzirki wagtda senagatda öňçülükde giňden peýdalanýarlar. Şeýlede misal öýüň öňünde howluda ýa-da belki zawod fabrikde raýatlaryň girip çän gapysynyň öňüne ýagyşyň garyň üýşmeginiň öňüne almak üçin mewsümleýin süýşen üçekler ýagny uzaklardan işen enjamyň kömegi bilen girişiň öňüni ýapýar. Dünýäniň meşhur smart house tehnologiýalaryny, gapylaryny, penjerelerini, äpişkelerini öndüren meşhur Germaniýanyň Hörmen karhanasynyň öndüren önümleri bilen şu wagt ýakyndan tanyşyp oturýarys. Men ýanymda häzir görýän şu derwezeňiz smart tehnologiýalar arkaly, ýani sanlygym arkaly erkedip bolýar. Ulanjylar islese karton kömegi bilen şu ýerdäki dolandyryş enjamlaryna uzak aralykdan ulanýan enjamyň kömegi bilen internetiň üstü bilen, toruň üstü bilen ýürüte mobil goşunçy arkaly erkedip bolýar. Bu tehnologiýalaryň ýene aýratyn häsiýeti bisekür diýen howpsuzlyk ulgamyny ulanýar. Ýani bisekür howpsuzlyk ulgamynyň bir aýratyn häsiýeti munyň kiber howpsuzlygy dolup üçinedilen, ýani daşardan muňa hiç ýyl ýagdaýda täsir ýetirip bolmaýar, ýani öz içinde öz kiber howpsuzlygy gorulan. Misal men öz elektron mobil enjam arkaly erketjek bolsam, uzak aralykdan şeýle düýmejige basýas, şonu derweze hereket edýär. Her basanmyzda täze bir işi ýerine ýetirýär. Näzirki wagtda görüşiňiz ýaly derweze dollugyna, aşaklygyna gaýdýar. Öz dolu yapılmalı derejesine gelen wagty özü avtomatik usulda durýar. Ýene de açjak bolsak, biz erkedip ýumuş düýmejigine basanda ýene şu öňsel açylýar. Gapylar, äpişkeler, bu önümler Hörmen kompaniýasy tarapyndan renkiniň solmazlygyna, hiliniň berk boljakdygyna 10 ýyl kepillik geçýärler. Munun daşary hem bu önümler hojalykda, senagatda dürli ölçeklerde sargap ulanyp bolýar. Ýene bir aýry häsiýeti munyň doly howpsuzlygy. Ýani misal bu gapy ýapylan pursatyna öňünden bir böwet çykan ýagdaýynda diýeli bir zat unutulan ýagdaýynda ýa-da öýdüçi hayvanlar ýa-da körpe çağalar ılgap barýaka, geçip barýaka degen ýagdaýynda bu gapy avtomat ýagdaýda ýapylýar. Muny şunu barlak göreliň. Düşüp gelen gapyň öňüne böwet bolup wagty gapy gapma garşylyk gören halatyna özü izine açylýar. Ýani dol ýagdaýda üpçünedi we gaty uly güýç gerekkel. Sähel güýjüň özüm munyň özüniň ýürüte motorjunyň hereketlendirişiniň ýumuşy sensory sebäpli şol avtomat usulla howpsuzlyk üçin maksatly izine edýär. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan sanlyk saýdy östürmek baradaky siýasatynyň biz rowaşlanýandygyna şaýat bolýas. Elbetde Hörmen kompaniýasynyň hödürleýän haritler muňa bilen çäkil däl. Başga da haritlary, başga senagat we hojalykda ulanýan
haritleri, önümler hem bar. Gelin onu yine bir sana bilen tanış bolalım. Senagatda esasen imit uğrunu ayap saklamak, gorol saklamak, olary soğucularda saklamak için soğuculara haritlerin, imitlerin çalt salıp ya da ortadan çalt almağını üpçün etmek derwas mesele olup duruyor. Şol sebepli öndürülen şeyler soğutucu kapısı var. Bunun bir hasiyeti sekundda 2,5 metr açılmağı. Birem tozondur ya da beyleki artıkmaç zatların girmeğinin unalya doğal yağdayda ya hovanın ya da suun girip çıkmanın unalyan ve çalt yağdayda, yengil yağdayda işleyen kapı. Bunun senagatda ulanışı egerde yük gelen yağdayına onun önüne duygur sensörlü, yörtü sensörler yerleştirirler. On demire duygurluğu var. Yükün gelenlerini duyun halatına şu kapı avtomatik usulla şeyle açılıyor. Ve gelen harit soğuca yerleştirilen son öz avtomatik yağdayda 5 sekunddan sonra özü yapılıyor. Yani bu kapının dolu izolasyon edilmeli harida imiti berip bilecek ziyanlı zatların, tozonların, şemanın, hovanın ya da artıkmaç zatların girmeğinin öňüni alýar ve şeydip ağzının raýatlary sagdyn imit üpçünçülügini şuňaly kapylaryň kömegi bilen ýola goýup bilýäs. Şeýle de öýlerin girişlerine, howullarda ya da senagat deskasynyň girişinde howpsuzlyk maksatly ýa-ni artıkmaç ulaglaryň, nätanış ulaglaryň girmegini öňüne almak üçin ulanýan derwezelerimiz, şlag baglarymyzy görýäs. Eli şoň alym ýene bir böwet bar. Ýani tanış ulaglaryň girmeginiň üpçünçülügini, ýa-ni ansat girmek üçin ýörtü stikerleriň kömegi bilen şu smart okuyucu görün halatyny şu desin ýagdaýynda kapylar açylýar, böwetler aýrylýar. Biz gelin şonu şu stiker bilen barlak görelim. Men elimde ulaglary gelmeýän ýörtü şeýle stiker var. Ne şu wagt okuyucu muny gördü. Desin ýagdaýda böwet aýryldy ýa-da derwezi açyldy. Şu kiçijik stikeri ulaglary gelmemeň özü ýeterlik. Ýani ulag hem golaýlak gelen wagty gaty duygur sensorymyzyň kömegi bilen desin ýagdaýda okulýar we derwezeler açylýar. Ve Türkmen telekeçilerinin şeyle akıllı smart proyektlerin içinde ören neticeli zähmet çekendikleri ve bul uğurda özlerinin eýen bazarını kazanandıkları ve müşterilerin ınamını kazanandıkları da hormatly prezidentimizin biz Türkmen telekeçilerine döredýän mümkinçiliklerinden anlayan bir oňyň netijeligini görkezýän bir tasdiknama bolup durýar. Ýene de bir belläsimizin gelýän zatlarynyň biri şu halkara gatnaşyklarynda hormatly prezidentimizin ýol başçylygynda alyp barýan dost dogonlukly siýasatyň çäginde gelecekde Türkmen telekeçilerinin işini hasta neticelendirmek, olaryň maliýe sowatlygyny hasta ýokarlandyrmak ve oýlanşykly edýän marketing strategiýa düzmeklikleri, daşary döwletlere öz haritlaryny yerleşdirmeklikleri, olaryň bazarlarynda öz onurlaryny tapmaklıklarynda, şolar wagtynda halkara sowda web sahypalarynda özleriniň önümlerini yerleşdirmekliklerine, daşary döwletlere ýurdumyzyň ekologiýa taýdan arasy önümlerini hödürlemekliklerine ve yurdumyzyň iqtisadiýetine, onuň maddi binýadynyň gowlanmaklıklarynda döwletimizi östürmekde giň mümkinçilikler goşmaklygy üçin de bir iterge güýç bolup durýar. Bir satdan peýdalanyp hormatly prezidentimizi, eziz türkmen halkymyzy itaraplyk toýumyzyň 26 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, il ýurt bähwetli bütün adamzat ähmiýetli alyp barýan işleri elmydama rowaja alsyn. Yurdumuza sanyk saýda geçmek boýunça hormatly prezidentimiziň telekeçiligiň öňüne, ýaşlaryň öňüne, bilermenligiň öňüne goýan wezipeleriň orny aýratyn belerlikdir. Sebäbi häzirki wagtda globallaşan dünýäde
Türkmenistan hem öz münasip ornuny alýar. Halklaryň arasynda gatnaşyklar, söwda gatnaşyklary, ykdysady gatnaşyklar, syýasy gatnaşyklar, medeni gatnaşyklar täze döwre gadammasya. Muny nazara alyp, elbetde sany ösüş hem bu ýerde uly ähmiýet eýeleýär. Globallaşan dünýäde ýüze çykan bir näçe soralar bar. Bularyň arasynda ilki bilen adamlaryň, raýatlaryň eşeretli durmuşda ýaşamaklary, olaryň durmuş mümkinçiliklerini hasam arttırmak, hasam yeňilleşdirmek ýaly meseleler bolup durýar. Adamlaryň, raýatlaryň, ulanyjylaryň gündelik durmuşyndaky ähli pudoklarda işleriň tertipli, çalt, oňoýly, oňyn we amatly bolmagy ýola goýmak derwas mesele bolup durýar. Şol sebäpli sanlygam öz münasip ornuny eýelýär. Soňky ýyllarda dünýäde de, ýurdumyzda da akıllı şäherler, ýagny sanlygam bilen üçin edilen şäherleri döretmek barada, bular ýola goýmak barada mesele giňden garalýar. Sebäbi akıllı şäherler, ýagny smart şäherler, smart cities diýip adlandyrylan taslamalar adamyň durmuşyndaky gündelik işlerde, ýagny eger mektep okuwçylary bolsa mektebe gidip alýan bilimleri, zähmet çeken hünärmenler öz iş yerlerindäki ýeňillikler, bank işleri, tölew işleri, ulug meselesi boýunça hemme adam gurşap alýan pudoklarda sanlygam uly mümkinçilikleri, uly ýeňillikler döredýär. Şeýle de akılly şäherleriň, akılly öýleriň ýene bir aýratyn häsiýeti bu ekologiýa bolan täsirdir. Ýagny häzirki wagtda dünýäde ekologiýany aýap saklamak barada alyp barylýan işlerde Türkmenistan öňde barjy orny eýeleýär. Türkmenistan dünýäniň ekologiýasyny aýap saklamak, dünýädäki biodüzümüň, atmosfera gatlaklarynyň kadaly bolmagyny ýola goýmak maksady bilen ekologiýa ziyan berjek ähli zatlardan uzaklaşyp teknologiýanyň kömegi bilen, ýagny sanlygymyň kömegi bilen muňa öz münasip goşmak üçin hem değişli adımlar edýär. Muňa mysal okmunda biz ýurdumyzda häzirki wagtda alyp barylýan guruluş işlerini, indi mysal Aşgabat City taslamasynda akıllı şäheriň bolmagy, ekologik taýdan arasy bolmagy, adamlaryň sanlygymyň mümkinçiliklerinden giňden peýdalanyp biljek bir şäher döretmek. Mysal Aşgabat şäheriniň ösdürmek boýunça 16-njy tapgyryň ýaşaýjylary buňa bilen tanışdylar. Yani akıllı öy tilsimatlary, akıllı öy tehnologiýalary bilen häzirki wagtda tanışyp oturýarlar. Bu akıllı öýleriň häsiýetleri ilki bilen asudalygy, awadanlygy goramak, şeýle-de ýanyň howpsuzlygy ýaly ýa-da elektrik enjamynyň howpsuzlygy ýaly meseleler boýunça ýaşaýjylaryň awadançylygy ýaly meselelere tehnologiýanyň kömegi bilen erkedi bilmek, uzak aralykdan öýüniň ýagdaýyny bilesi gelýän bir ýaşaýjy ony internet arkaly, internet tor arkaly öz öýüniň içindäki gapylarydyr ýa beýleki enjamlarydyr, elektrik enjamlarydyr, başga zatlary uzak aralykdan dolandyrma mümkinçiligi bar. Mysal diýeli işinde oturan bir enata çağlaryň öýdäki ýagdaýyny, olaryň öýdäki ýumuşlaryny ýerine ýetirýändigini ýa-da öýüşini edip etmeýändigini uzak aralykdan izarlajak bolsa, smart öýleriň, smart enjamlaryň kömegi bilen izarlap bilýärler. Bu olara şol ýeňilligi döredýär. Ahal welaýatynyň çägine, köpütaň etegine täze şäher döretmek barada, ýani akylly şäher döretmek barada işler alyp barylýar. Bu akıllı şäher merkezinde tebiği gözelligi saklap kalmak üçün ýaşyl tehnologiýalar giňden ulanmak meýilleşdirilýär. Bu merkezin guruluşy üçin saýlanan ýeriň ekologik ýagdaýy ve seismik ve beýleki görkezleri alimler tarapyndan jikme-jik öwrenildi. Bir taraplyk bayramymyzyň 26 ýyllygy bellenilýän şu ýylda köpçülikle maglumat beriş serişdeler hem öz değişli işlerini alyp barýarlar. Biziň hem İnaşgabat portaly hem bu bayramçylygy giňden öz halk köpçüligine ýetirýär. Bir näçe makalalar bilen, habarlar bilen ýurdumyzda geçirilen bir näçe halkara duşuşyklar bilen, online webinarlary we beýleki bir näçe duşuşyklary halk köpçüligine ýetirmek bilen İnaşgabat portalyna giňden wagz edýäs. Bir taraplamda başlanyp ýazdan makalalar garaşsyzlyk ýyllaryna we bir taraplamyzyň şu 26 ýyl döwrüne
diplomatiyada, halkara atnaşyklarda gazanan üstünlüklerimiz giňden wagz edilýär. Biz bu habarlar we makalary halk köpçüligine 3 dilde ýetirýäs. Ýagny türkmen, rus we ingliz dillerine bu soňçly bitaraplyk derejesini dünýä jemgyýeti bilen, dünýä halklary bilen uly bu soňç bilen paýlaşýas. Türkmenistanyň alyp barýan parahat söýjülükli siýasaty, adam hukuklaryna goýulan sarpa demokratik ýörelgeleriniň rowaşlanýanlygyny birnäçe halkara uramalar subut etdi. Sewitdäki öz asudalyk, parahat söýjülükli alyp barýan siýasaty bilen dünýä jemgyýetine göreldi bolmak başardy. Hormatly prezidentimizi, türkmen halkyny bitaraplygyň 26 ýyllyk bayram bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü zog, alyp barýan işleri elmydam rowaşlyklary beslensin.
Ece bu yere hediyeken yine gelir. Gelirse oğlum hükman gelir. Ne hormatlı prezidentimiz şular yalak binanı bize açıp verdi. Ece ovadan bina açın.